Şägirtjan görenek biri gelädi ýaly. Kim ekeni? Meriz gelipdir zaten. Hoş getirme. Salam aleyküm. Wa aleyküm selam. Geç otur. Gel otur. Şägirtjan ýüregim ýaman agyrýar. Ho, näme bolduka? Şägirtjan alan bir şägir görýän alany. Ha, haýyr etdikmi? Ýaman agyrýar. Şunam görüp goýan ýok jan ogul. Şägir görýän. Gel şägirtjan müsaade et otur. Näme bolýar? Ýaman agyrýar şu ýüregim. Bu näme bular? Bilmedim, aýtdyňyz-a iki kaşyk, iki kaşyk iýiň diýip. Kaşyk iýdiňmi? Hawa. Oho, men iki kaşyk, iki kaşyk şerbet iç diýipdim. Gel haýda, müşgil ýok. Şonda hem adam bolmaýaň näme et. Mana bu duwa aýdan günde nandan owal on dänesini iý. Mana mundanam kündüge taşlap üç däne, üç däne içiber, hoşmy? A şonda hem adam bolmaýaň, bolýar. Baryp gören soň kemaýete ýanyna gel agaý. O hem diwal. O, salam aleyküm. Daýamyň, sagmyň, bahaýr barmyň? Daýamyň, ýete gitdiň-ä sen, barmyň? Bar menem, mana henizem mana şunda. Ho, ho. Näçe wagt işletdik-ä şunda? Ha, şunda 4 ýyl işledikmi? Ha, hawa. O soň käbirde-de işletdämi otalda? Hawa, hawa. Ha, ha. O soň mekdebem 12 ýyl okydykmy? Mekdebem 12 ýyl okydyk iki. Kança gyzyk günler ýadyňda barmy? Aa, ötüp gitdi. Ötüp gitdi. Bir toý toý etjek diýip 200 manat pul karz alypdyň ýadyňdamy? Ýok, haçan? Ýadyňda ýokmy? Ýa. Ýokmy? Ýa, ýok. Ýadyňa düşdümi indi? Hawa. Haçan berjek puly? Ertir. Bermeseň näme? Ýene ur. Hoş, bolýar onda. Näme? Urubam aljak bular.